Türkmenistanda soňky döwürde gurulan binalaryň hili pestip guruluşy urunan bilermenleriň bir näçe bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Bilermenler Türkiýede bolan soňky ýer titremesinde binalaryň ýumurulmagyna, olaryň ençemesiniň hil taýdan talaba laýyk bolmanlygy bilen baglaşdyrýarlar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary seismik taýdan howply ýerde ýerleşen Türkmen paýtagtynda hem onuň töwereginde täze gurulýan iri ýetgalaryň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Paýtagtda gurulan Aşgabat City toplumunda we Ahal vilayatynyň administrativ merkezi ýagny Arkadag şäherinde gurulan binalaryň hili pestip guruluşy urunan bilermenleriň bir näçesi aýdýar. Arkadag şäheri hil taýdan seýle bir derece we proýektleri oýlansyksyz gurulan bir näçe guruluşyk firmalarynyň arhitektorlarynyň aýtmagyna görä, ahal merkezi 5 ballyk ýer titremesine çydamaýar. Dip habarçymyz aýdýar. Aşgabatyň şäher guruluşy edaralaryny işleýän arhitektorlaryň habarçymyz bilen adyryň agdalmazlygy şerti bilen söhbetdeşlik taýtmagyna görä, Arkadag şäheriniň proýektiniň düzülüşinde seismik howpsuzlyk nukdaýy nazaryndan kemçilik köp, üstesine binalaryň guruluşynyň berja edilişiniň hili hem örenpet. Arhitektura çyzygy pet we oýlansyksyz edilen binalaryň guruluşyndaky teristler hem hatda türk firmalarynyň gurun binalary bilen deňişdirilende 50% az. Binalaryň binýady üçin ulanylýan demir armaturlar gereginden az. Bina üçin gazylan çukurlaryň çuňlugy 3 metrden geçmeýär. Seismik taýdan howpy zonada azyndan 15 metrlik yer gazylyp, berk we 10 ölçegli armatura örülmeli. Sementiň markasy 1000den pes bolmaly däl. Deňişdirme üçin türk firmalary binýat üçin ýuritit sementi Irandan getirerdi. Türkmenistanda öndürülen sementiň hatta 500 nomerli görnüşi hakykatda hil taýdan 200-nji markadan geçmeýär. Ýurtda öndürülen demir armaturalaryň hili hem seýle. Dip habarçymyz arhitektoryň aýdanlaryny sitirlýär. Guruluşyk boýunça bilermenleriň ýene biri Arkadag şäherinde gurulan binalar üçin ulanylan demir armaturalaryň hem hiliniň bolmalysyndan pestigini belledi. Şeýle bilermen guruluşyklaryň güdüşinde ýataty beton goýma işleriniň 2021-nji ýylyň dekabr we 2022-nji ýylyň ýanwar we fevral aýlaryna gabat geçirilendigini belläp, şonda howanyň ençimegedek noldan aşak bolanlygyny ýa sement bilen bagly işleriň howanyň +7 gradusdan aşak geçirilmeginiň gadagandygyny aýtdy. Hili pes sementiň howanyň +15-+20 gradusdan pes bolanda hem talaba laýyk gatamaýandygyny bilermen belledi. Şeýle bolsa habarçymyz bilen söhbetdeş bolan guruluşyk urunan spesialistleriň sözlerine görä Arkadag şäherinde demir beton işleri, kerpiç örüm, suwak işleri kış aýlaryna gabat geçirilipdir. Bu aralykda ýakyn wagtda açylajagy resmi taýdan eglan edilen täze şäher ýene-de guruluşyk tapgyrynda galýar dekabrda obyektleriň birinji tapgyrynyň tamamlananlygy aýdylypdy. 3-nji dekabrda halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow gurulýan şähere özü baryp gördi we hem guruluşyň alınıp barylşy bilen tanışdy. Guruluşçylar täze şäherde häzir çenli ýollaryň agyr asfalt bilen tekizlenmek işleriniň hem geçirilmänligini aýdýarlar. Habarçymyz bilen gürleşen arhitektor binalaryň daşyny mermer bilen örtmek meselesine hem ünsü çekýär. Ol mermer bezegiň binanyň seismik çydamlylygyny peseldýär diýär. Sebäbi binanyň diňe bir gapdalyny mermer bilen örtýärler. Bina 9 gat bolsa beton diwaryň ýüzüne 15 cm çuňlukda 10.000 sany demir bolt kakylýar. Bu bolsa agramyndan başga diwary deşmeň netijesinde betonyň owranmagyna getirýär. Soňra mermer daşlarynyň ençeme tonna agramy hem bina uly agram salýar. Aşgabatda we Ahalda ak mermerli köp gatly jaýlaryň özü hem seismik howpa goşunt goşýar. Dip azatlyk bilen anonimlik şertlerinde gürleşen arhitektor aýtdy. Ahal vilayatynyň täze dolandyryş merkezini gurmak karary 2019-njy ýylda Türkmenistandaky iň agyr ykdysady krizis wagtynda eglan edildi. 2022-nji ýylyň dekabr aýynda oňa Arkadag adynyň daklanlygy eglan edildi. Türkmen häkimetleri täze şäher aýratyn ähmiýet berýärler. Prezidentiň karary bilen Arkadag şäheriniň açylyşy münasibetli dawaraly harby parat göz öňünde tutulýar, emma şäheriň haçan açylajagy entek eglan edilmedi. Resmi habarlarda Arkadag şäherine sarp edilen puluň muktary agdalmaýar. Şeýle bolsa Gurbanguly Berdimuhammedow 2021-nji ýylda ýurtda 37 milliard dollarlyk guruluşyk taslamalarynyň durmuşa geçirilýänligini bir näçe aýdypdy. Bu iki sany iri proýektiň Arkadag şäheriniň hem Aşgabat City şäherçetiniň guruluşynyň alınıp barylýan döwrüne gabat gelipdi. 2020-nji ýylyň dekabrynda eglan edilen Aşgabat City proýektine görä toplumyň bir bölegi hökmünde 12 we 35 gat aralygyndaky beýiklikde 200-den gowrak belent binanyň gurulmagy göz öňünde tutulýar. 2021-nji ýylyň başynda Aşgabat
Aşgabat City'nin guruljak yerinde topragyň durnuksullygyna hem bilermenler hem de şol wagtda prezident wezipesinde bolan Gurbanguly Berdimuhammedow üns beripdi. Häzir Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň uzalky ýyllardaky inisiatiwalar bilen durmuşa geçirilýän milliardlarça dollarlyk gurulşyklar Türkmenistanyň ilatynyň agla we bölegini garyplyga salan ykdysady krizisynyň dowam edýän döwrüne gabat gelýär. Liverpool aýatyna çağılar hastahanasyna ähli saglyk bejerikleri tölegli. Diňe maýyplygy bolan çağılar üçin tölegsiz otog we saglyk hyzmatlary hödürlenýär. Ýöne Aşgabatda çağılar hastahanasyna ähli çağılar üçin şol sany maýyplygy bolan çağılar üçin mugtuny otog berilýär diýip saglyk pudugynyň habarly çeşmemiz 15 fevralda Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Sebitlerdäki we paýtagtdaky saglyk edaralarynyň tölegi tapawdy lebaply ýaşaýjylarda köp sany soraglar döredýär. Enatalar sebitleriň ýaşaýjylarynyň çağılar üçin hastahana tölegleri babatyna ala tutulýanlyklaryny aýdýarlar. Näme üçin beýle bolýar diýip enatalar soraýar. Enatalaryň saglyk tölegleri bilen bagly aladalaryny beýan etmegi ýokary derejeli saglyk resmiýetiniň bu pudokda netijeli işleriň alınıp barlyanyny öňe sürýän wagtyna gabat gelýär. Ýurdun bilim, saglyk we sport pudogyna gödäwçilik edýän vice-premier Nurmuhammed Amannepeýew Ministrler Kabinetiniň 10 fevralda geçirilen giňişleýin mejlisinde 2022-nji ýylyň dowamyna Gurbanguly Berdimuhammedow adyna çağılar haýyr sahabat gaznasynyň hasabyna ýüze golaý çağıda dürli operasiýalaryň geçirilenini aýtdy. Ýurdun sebitlerini we paýtagat Aşgabatda çağılar hastahanalary we ene mähre saglyk merkezleri hereket edýär. Käbir lewaply enatalary welayatda çağılar hastahanasynyň tölegleri sebäpli üýeleriniň paýtagatyň hastahanalaryna gitmegi saýlap alýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne ýol harajatlary we beýlik tölegler enatalaryň çykdyjylaryny artdyrýar. Liverpool aýat çağılar hastahanasy Sowetler döwründe 1988-nji ýylda açylyp ulanylmagy berilip diýip saglyk pudogyna çeşmemiz aýdýar. Hastahana awatlaýyş işlerini mätäç galýar. 500 orunluk hastahanada awatlaýyş işleri geçirilmeli. Diwarlar gopup ýatyr. Bu saglyk edarasy Liverpool vilayatynyň iň iri çağılar hastahanasy bolup durýar. Bu ýere etrap ýaşaýjylary hem gelip bejerige alýarlar. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi aýdýar. Liverpool aýat çağılar hastahanasy soňlugy bilen enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezi atlandyryldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen anonim şertlerde gurrundaş bolýan lukmançylyk işgärleri ýurdun beýleki wilayatlaryna da diňe mümkinçiligi çäkli çağılaryň tölegsiz otog we saglyk hyzmatlarynyň peýdalanýanlyklaryny aýdýarlar. Ähli vilayatlardaky çağalar hastahanalary tölegli. Diňe Aşgabat şäherindäki çağalar hastahanalarynyň saglyk hyzmatlary tölegsiz. Diýip Azatlyk radiosynyň saglyk pudogyna çeşmeler aýdýarlar. Lewaply enatalar sebitiň ýokunç keseleri hastahanasyny hem çağalar üçin ýürüýte bölümleriň bardygyny, ýöne ol ýerde hem çağa orunlarynyň tölegligini aýdýarlar. Köp sanly enatalar Aşgabat şäherindäki hastahanalar muht diýip näsa çağlaryny Aşgabat şäherine alyp gidýärler. Ýöne ýol çykdyjysy we beýleki tölegler bilen harajat köpelýär. Diýip lewaply ýaşaýjylar aýdýarlar. Russiya öz güýçleriniň Günnogor Luhansk sebitini Ukraina goragynyň käbir böleklerini böwsenligini öňe sürdi. Ukrainanyň goşuny bolsa käbir hüjümleri ýerine serpikdirýänligini, ýöne ýagdaýyň gaty kynlygyny aýtdy. NATO'nyň goranmak ministrleriniň duguşçugynyň 2-nji gününe we Russiýanyň Günnogordaky Bakhmut şäherini ele geçirmek üçin edýän aýlyk tagarlalaryny güýçlendirmegine gabat Ukraina günwatar ýaranlarynyň ýara üçinçiligini mümkin bolýança çaltlandyrmagyny haýyş etdi. Russiýanyň goranmak ministrligi 15 fevralda Rus goşunlarynyň Ukraina goragynyň 2 sany berkitmesini böwsenligini öňe sürdi. Ýöne bu ilerlemeniň nirede edilenligini anyk aýtmady. Şaralykda prezident Volodymyr Zelenskiýiň edarasy Ukraina güýçleriniň Luhanskdaky kär hüjümleri ýerine serpikdirenligini, ýöne ýagdaýyň ören kynlygyny aýtdy. Luhansk sebitiniň harby administrasiýasynyň başlygy Sergey Hayday Russiýanyň sebite erkek we enjam köküni dökenligini aýtdy. Prezident Zelenski we beýleki Ukraina resmiýetleri tarapyndan edilen ýara haýyşy Russiýanyň Günnogor Donbas sebitinde edýän täze hüjümleriniň barha güýçlenýän wagtyna gabat geldi. Ukrainanyň baş ştabynyň işgärleri 15 fevralda söwüşiň diňe bir Bakhmutyň däl, eýsem Limanyň, Avdiivkanyň we Kupyansk şäheriniň töwereğine jemlenenligini aýtdylar. Zelenski Russiýanyň has köp mukdardaky günwatar ýaraglary gelip ýetişmedinden öň söwüş meýdanyna
bir neme ürsömlük kazanmagy finansiýanlygyny uydurdy. Men esas tendensiýalaryň üýtgemän galýanlygyny anam bilen aýdyp bilerin. Ukraina we onun hyzmatdaşlary bilelikde durup terrorçy döwletiň yeňilmegini öpçün etmek we munyň çalt bolmagy üçin ähli zady edýärler diýip Zelenski 14 fevralden giýjeki video ýüzlenmesini aýtdy. NATO'nun goranmak ministrleri 14 fevralda Belgiýadaky 2 günlük duşuň birinji gününe hem Kiýewe sögüş uçurlaryny iýermek islemeýänliklerini aýtdylar. Ukraina resmiýetleri özlerini sögüş uçurlarynyň berilmegini ensemegede kaýş etdiler. Ukraina tank iýermegi wada beren ýurtlaryň sany 11'e ýetdi. Amerikan generali Birleşen Ştatlaryň Serkerdeler Istanynyň başlygy Mark Milley Brüsseldäki dostluklardan soň guralan Medvedev ýygynyna çykyş edip 22 ýurduň piýada goşunlaryň sögüş ulaglaryny, 16 ýurduň artilleriýa we ok därleri, 9 ýurduň bolsa howa gorunç ulgamlaryny iýermegi wada berenligini aýtdy. Abaşanyň gorunmak sekretary Lloyd Austin goşmaçy kömegiň we ýaraglaryň beriljakdygyny, emma uçurlaryň beriljakdygy baradaky habaryň ýokdugyny aýtdy. Germaniýanyň gorunmak ministri Boris Pistorius hem herlikçi Kiýewe günwatar uçurlaryny bermegiň ara alınıp maslahatlaşylmaýanlygyny aýtdy. Ukrainanyň ýokursundak asman ýakyn 3-4 aýyň içinde hopsuz ýagdaýda galsa, şonu beýleki ähli çäreler bardy, gurrun edip bilersiňiz diýip Pistorius German telewizionyasynda uralan söhbetdeşlikde aýtdy. Her kuwatda iň allym merdimli söwüş Donbassda, Bakhmut şäheriniň töweregiňde, şeýlede Demirgazykda, Kreminanyň golaýyna we Günortada, Wuhladaryň golaýyna barýar. Rus güýçleri bir näçe uly ýoluň sepkidinde ýerleşýän ýöne strategik ähmiýeti harwan analitikler tarapyndan sorak astyna alynan Bakhmuty ele geçirmek üçin inni bir näçe aý bäri finansiýa edýärler. Soňky hepdelerde Wagner toparynyň hakyny tutulan söwüşçüler bilen bilelikde Rus goşunlary Bakhmutyň töweregine haýal we dowamly ilerleme gazandylar. Wagner toparynyň esaslanyrjysy Yevgeniy Prigozhin dinç günleri öz goşunyň Bakhmutyň Demirgazyk çetinde ýerleşýän Kidzik ýöne möhüm owany ele geçirenligini öňe sürdi. Bakhmut bu nerde alınmaz. Sebäbi ol ýerde agyr garşylyk we ügeýji bar. Et ölýän maşina işleýär diýip Prigozhin buradan öz Medvedew tarapyndan ýaýradan beýanatyny aýtdy.